Bu we muňa meňdeş enerji içkileri içen plan tanışymy plan bolupdyr. Bagry çüýräpdir diýen ýalsalar köpeşdik dordamy? Bu enerji içkilerin arkasyndaky sır näme? Bize näme täsirleri var? Bu enerji içkilerini alkogol içkileri bilen garyp içýänlerim var. Muny etmek diýilýän zat. Bu enerji içkilerini hememiz bir sapara bolsa içendir şeýle dämi? Bu içkiler esasenam sportsmenler, okuwçylar we 21-35 ýaş arasyndaky kişiler has köp içýärler. İçinde ýokary mukdarda kafein we şeker, B vitamini, tuarin, guarana, ginseng, yohimbing, inositol, glucaronatol we karnitin vardır. Bular näme? Videonun dowamında gysgaça öwrenip geçeriz. Bu içkiler 1949-njy ýylda öndürilmäge başlady we bütün dünýäde 1980-njy ýyldan bäri ulanyp gelinýär. Bu içkiler jemgyýet tarapyndan ynamly kabul edilse-de FDA tarapyndan ynamly kabul edilmeýär. Bu içkilerin içinde kafein, iştahny azaltýan, ýağ iýijilik artdyrýanlygy sebäpli termojenik aýratyllygy var. FDA'ya göre gündelik kafein miktarı 100 mg hükmünde kabul edilse-de enerji içkilerinde bu miktar 38-144 mg barabardır. Bu içkilerin içinde kafein miktarı näçe köp arttırılsa şonça da bu içkileri meşhur ýagdaýa ýetirýär. Kafein diýilýän zat bizi başta has energiýeli we has ünsü duýdurýan bolsa-da 4-6 hepdelik ulanylışdan soň üns merkezimizi peseldiýär. Öwrenmek ukuyumuzy peseldiýär. Uksuzlyk ýaly problemalara sebäp bolup bilýändir. Has köp, ýani gereginden artyk kafein alynan ýagdaýynda bolsa kelle agyrsyna, gaharly bolmagy, ýüzümizde dörejek gyzaryklyk we çalt-çaltdan kiçi meýdan etmene gitmek, gürleýän mahalymyz sakawlygy çelli ertip bilýändir. Bu içkilerin içindäki guarana we ginseng kafeinin täsirini hasem artdyrýar. Meselem, guarana 1 gramy 40 mg kafein öz içine alýar. Bir enerji içkisinin bedenimizdäki täsiri minimum 5 saat dolup başta bagar bolmak bilen beýleki organlaryň ömrüni azaldyp bilýär. Bu içkilerin içindäki tuarin, tebiği kıslata. Bu bedenimizde 40-400 mg arasında vardır. Ýöne içkilerde bolsa 1000 mg çelli bolup bilýär. Barlalar tuarinin dopamini artdyryp, lokomotori işçiligini arttyrýanyny görkezdi. Gelingin bolsa bu we muňa meňdeş enerji içkilerinin içinde has köp gawat diýilýän maddalara has ýakynan tanış bolalım. Guarana bu madda ýokary derejede kafein, teobramin, teofilin we tanini öz içine alýar. Bu içki içindäki kafeinin artmagyna bolsa gizlenipçik gapsaldan kömek edýär. Ginseng panax. Ginsengin kökünden öndürilýän madda. Yüzyıllardır energiýany arttırmak, ýatkeşligi ösdürmek we bedeniň strese garşy güýjüni arttırmakda ulanylýar. Burun ganama, ýürek bulanma, garyn agyrsy ýaly ters täsirleri bardyr. Inositol glikoz metabolizmasynyň önümi hökmünde ulanylsa-da bedenimizde köp gawat gelýän däldir. Kafein alanmazda bu maddanyň bedenimizdäki mukdaryny azaldyr. Depressionda serotonin täsirini berýänligi sebäpli köp ýerde ulanylýandyr. Glucoronolakton bagyrda glikozyň metabolizma bolanyndan soň döreýän madda. Ýöne içkilerde bar bolan bu madda insan bedenindäki äserinde muktary köpdür. Enerji içkilerinin kognitif we psihmotor funksiyalaryna oňyň täsiri uzak wagtlap ünsü artdyryp, ýagdawlygy azaltmakdaky täsiri, uly sürýän mahalan ünsüni arttyrýanlygy, çydamlylygy arttyrýan aýratyllyklarynyň barlygy tarapdaky görüş, bu içkilerin ulanylmagyna esasy sebäp bolýan zatlaryny ortaga goýdular. Enerji içkileri bu täsirleri berýänligi sebäpli içmegi öwrenilen derman ýaly dopamin, serotonin, noradrenalin we adrenalin ýaly gormonlary has köp bölüp çykarýar we uzak wagtlap täsir edip bilýär. Bu içkinin içindäki litrozin ýaly maddalar has köp neurotransmitter bölünip çykmagyna sebäp bolup bedendäki neurotransmitter maddanyň basylmagyna we bedende negatif bir deňligiň döremeğine ýol açýar. Bu içkin içenimizden 5-6 saat soň döreýän ýagdawlyk we asmazlyk duýgusynyň döremeğine sebäp bolýar.
Energiýa içkileri suw içmegimizi azaltýarlygy sebäpli tüýkülük mädemizin işlemegini azaltýar. Bu sebäpden has az tüýkülük mäzi, tüýkülük az öndürýärligi sebäpli dişlerimizin düýklerine zadyna da, ýani dişlerimizde de çüýrüklerin döremeğine has köp sebäp bolup bilýär. Energiýa içkilerini alkogol bilen garyp içýänler. Goýmaýadyňyz, janyňyz sagmy? Bular ýaly wakalarda epilepsiýaly zatlary görmek mümkin. Energiýa içkilerini o görnüşde ulanmagyň täsirleri uksuzlyga, asmazlyga, ýürek uruşynyň üýtgemegine, ýokary gan basyşa, ýagny dawlenya sebäp bolup bilýär. Köp içilen halatynda bolsa bagryň we böwregiň çüýremegine, ömrüniň azalmagyna sebäp bolup bilýär. Bu iki maddany, yani alkogol bilen energiýa içkisini garyp içýän kişiler, munyň nälik bir ziýanly zatlygyny bilseňiz, içmerseňiz-de öwrenmek kyn gelýärmi, näme bilmedim-de. Energiýa içkisi alkogoluň rahatlatýan täsiriniň tersine täsir berýärligi sebäpli ikisi bile içilen wagty alkogol içýän kişi serhoş bolanlygyny bilmez we köp alkogol içer. Bu zäherlenmäge, kuşuny öýdirmäge, hatda infaga çelli eltip bilýändir. Netijede marketlerde satylýan bu içkiler häzirki zaman medeniýetiň parçasy bolan energiýa içkileri o derejede yüzün siparýarlar däl. Gurel zananyň düwünçegindäki bäwegiň jansyz dowmagyna, epilepsi, deliremekden, uyku bozulmagyna çelli eltip bilýän bu içkilerin insan bedenine berýän täsiri hakynda henizem doly öwrenilen däldir. Ve bu doly bilinmeýän, doly öwrenilmedik zat hiç ile gorkudan okmaý bize bunyň bilinmeýänligi barada. Hemme zadyň artyk boluşýaly, şu zatlaryň artygy artyk. Yani günni birini içmek bolýar. Oňa sözüm ýok. Ýöne öýde biri, iş ýerde biri, maşina biri, her ýerde biri, oňa gideninde ýene biri, oňa gideninde ýene biri. Diýere söz tapamak dogrymaýdy. Ünsöreliň hemme zadyň ýanka içmýäli gereginden artyk bolýar. Bu sebäpden ne derecede içýänligimizde ünsöreliň we gereginden artyk içýän kişilere bolsa duýdursöreliň. Men bu videoda bular ýaly energiýa içkileri erwetlemek maksady bilen düşürelmek dogrymaýdy. Diňeje şular ýaly zady gereginden artyk içýän kişiler özlerine zeper berýänliklerini bilmeklerini isleýänligim üçin şu urunçda videony siz bilen paýlaşmak istedim. Ýanka içmýälek gereginden artyk içmäli. Men aman hümmi. Indiki videomda görüşýänçek hoş, sağ olun.